Salam dostlar. 200'li adam adlı videomun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Men geçen videolarımda 200'li adam adı bilen tanalan Edward Mordred barada video taýinlapdym. Bu gezek bolsa, şolar ýaly ýagdaýda ýaşap geçen adamlaryň biri bolan Chang Zhu-ping barada video taýinladym. Gelin onda videomuza geçelim. Chang Zhu-ping 1931-nji ýylda Hytaý döwletiniň oba ýerinde doglan bir adamdy. Ol adaty çağalar ýaly doglan ýaly görünse-de, onuň ýüzünde gaty seýrek duş gelýän bir ýagdaý bardy. Onuň sag ýüz tarapynda başga bir ýüz bardy. Bu ýüz doly emele gelmedik bolsa-da, onda agyz we käbir dişler görünip durdy. Geň tarapy bu ýüz onuň esasy agzy bilen bile hereket etýärdi. Ýagny Chang ip çeýnep başlandy. Onuň başga ýüzüniň hem agzy hereket etýärdi. Bu ýagdaý lukmançylykda fetus in fetu diýilip adlandyrylýar. Bu hadisada ikiz dogurulýan çağalaryň biri doly ösüşini tamamlaman beýleki çaga bilen birleşýär. Netijede bir çaga beýlekiniň bedenine siňýär we Chang Zhu-ping'iň ýagdaýynda onuň ikizi doly ösüp bilmendir. Ýöne onuň ýüz bölekleri onuň bedeninde galypdyr. Chang Zhu-ping çaga wagtyndan başlap daş döwründäki adamlar tarapyndan üýtgeç kabul edilýärdi. Hytaýyň oba ýerlerinde doglanlygy sebäpli medisina kömegini almak gaty kyn düşüpdir. Onuň maşgalasy bu ýagdaýy kadal kabul edip ony ýaşadypdyr. Ýöne onuň daş döwründäki adamlar oňa geň galyp, kä wagt oňa gorky bilen seretipdirler. Ol ýaş ulaldygyça bu ýagdaý onuň durmuşyny kynlaşdyryp başlapdyr. Käbir adamlar ony ilmi taýdan düşündirip bolmaýan bir hadisa hasap etipdirler. Chang Zhu-ping köp ýyllap daş döwründäki adamlaryň geň galýan we kä wagt gorkýan nazarlary bilen ýaşamaly bolupdyr. Chang Zhu-ping ýaş ulalan soň onuň ýagdaýy dünýä lukmanlarynyň ünsini çekdi. Lukmançylyk jemgyýeti bu seýrek ýagdaýy öwrenmek istedi we oňa operasiýa geçirmegini maslahat berdiler. Ahir soňy ol Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna baryp sag ýüzündäki goşma ýüzi aýyrtmak üçin operasiýa geçirdi. Bu operasiýa üstünlikli boldy we ýygyna Hytaýa dolanyp gaýtdy. Chang Zhu-ping operasiýadan soňra onuň saglygy gowlaşdy we ol özüni has gowy duýup başlady. Ýöne ol ömrüniň soňuna çelli bu ýagdaý bilen bagly ýüze çykan kynçylyklar bilen ýaşamaly boldy. Özüniň saglyk ýagdaýy we medisina taryhynda seýrek duş gelýän ýagdaýy bilen tanalýan belli adam hökmünde ýatlanmagyny isläpdir. Lukmançylyk jemgyýeti Chang Zhu-ping'iň ýagdaýyny ören uly ilmi mysal hökmünde hasaba alypdyr. Ol medisina taryhynda 200'li adam hökmünde tanalyp galypdyr we fetus in fetu ýagdaýynyň saglyga nähil täsir edýändigini has giňişligiň öwrenmäge mümkinçilik beripdir. Ol 1980-nji ýylda aradan çykýan.